Erkek adam bilen erkek adamynyň zina etmegi, ýagny beçewatlygyň edilmegi haýty jogapkärçiligiňe çykmaklygyny getirýär. Eýsem beçewatlyk diýmek näme anladýar? Hormatly adam, beçewatlyk etmek diýmeklik erkek adam bilen erkek adamynyň zina etmekligini anladýar. Zina etmek diýmek bolsa 2016-njy ýylda çap edilen türkmen diliniň düşündürşi sözlügine berilen düşündürşi laýyklykdy, beýoparyk, azgynlyk, bozuklyk etmek diýmekligini anladýar. Şeýlelikde Türkmenistan Jinaýat kodeksining 133-nji maddesyna laýyklykdy beçewatlyk ýagny erkek adam bilen zina eden erkek adama 1 ýyl 3 ýyl çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp ýa-da ýüklemen 2 ýyl çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek cezasy berilen. Fizik zorluk etmek, onu ulunmagy howp salmak, jeli hem jebir çekeniň biçarelyginden peýdalanmak bilen beçewatlyk edene 1 ýyl 3 ýyl çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp ýa-da ýüklemen 3 ýyldan 8 ýyl çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek cezasy berilen. Egerde bu etmiş gaýtadan deslapdan dilleşmeden 2 ýa-da şondan köp adam ýa-da deslapdan dilleşmek boýunça adamlaryň topar tarapyndan kämillik ýaşyna ýetmedik adam da görnetdiň bolan adam bawatda edilse, jebir çekeni we nerki ketel ýokuşturuldy. 1 ýyl 3 ýyl çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp ýa-da ýüklemen 5 ýyl 10 ýyl çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek cezasy berilen. Bu etmişler 14 ýaşyna ýetmedikde görnetdiň bolan adam bawatda edilse, terasapsızlykdan jebir çekeniň ölmegine ýa-da onuň saglygyna agyr daýan ýetmegine ýa-da oňa adamyň immunodefitsit virusu ýokunjynyň ýokuşturmagyna ýetirilse, 1 ýyl 3 ýyl çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp ýa-da ýüklemen 10 ýyldan 20 ýyl çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek cezasy berilen. Bilip goýun, Agdalan kodeksiň 19-njy maddesynyň 3-nji bölügine laýyklykda beçewatlyk edeni üçin jogapkärçiligiň düşýän ýaş diýip 14 ýaş belirlendir. Hormatly adam, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 30-njy maddesyne laýyklykda hukuklaryň we azatlyklaryň amal aşyrmagy, beýlik adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kaydalarını, kanunyň talaplaryny, jemgyçilik tertibini bozmaly däldi, milli hukuklygy ýa-ni ýetirmeli däldi babatyny nyktalandygyny tezgin çekmek bilen Agdalan soraglary boýunça adwokatlaryň hyzmatyna peýdalanmak maslahat berýär.